Salam emeğinize. Yeni bir edek İngiliz dili video sapaklamada hoş geldiniz. Bugünkü temamız past simple, yani ötön zaman. Ahli dillerde bolşuyalı İngiliz diline hem üç zaman var deyiptik. Bulardan present simple yani hazırki zamanı öğrendik. Present simple ve present continuous devamlı hazırki zaman iki sakına da gürleştik. İngiliz diline en köp kullanılan zamanlardan biri past simple, yönököy ötön zaman demek oluyor. Türkmen dilindeki di goşulmaları bilen yaşayaz. Ötön zamanı İngiliz diline de şolar yalı hem goşulmaları var hem başka yollar bilen past simple yani ötön zamanı geçirip böyle söylemleniyordu. Şolar hakkında görün ederiz. İki bilen bellemeli zat adından belli oluşu yalı bolup geçen eyyem eden hareketlerimiz hakkında görülecek olanımızı past simple'la düzmeli söylemleniyordu. Bunun iki tane yolu var. Biri irregular, yani kadadan çıkma deyip tercüme etsek oluyor. Birim regular görünüştür, yasap biliriz. Bu ne için böyle? İngiliz diline işliklerin iki tane görünüşü var. Irregular ve regular işlikler. Regularlar adından belli oluşuyalı adatı işlikler demek oluyor. Bunların izine dine koşulma koşup hazırki zaman sözlemedi, ötön zamana geçirip biliriz. Mesela bereli, stare işlerini alsak, okumak, öğrenmek demek. Bu regular işlik, yani izine koşulma koşup hazırki zaman sözlemedi, ötön zamana geçirip biliriz. Birim İngiliz diline irregular işlikler var, yani kadadan çıkma adeti değil işlikler deyip tercüme edip biliriz. Bulara koşulma koşup ötön zamana geçirip bilemdik. Yörütü hersinin ötön zaman formatını ya tutup öğrenmeli oluyoruz. Bularım näçe İngiliz dilinde köprek okusanız, yazsanız, bir zatları dinleseniz, öz-özünüz ya tutup gittiğiniz köp yönü ya tutmaz şu del. Mesela bereli, go yani gitmek işliği İngiliz diline irregular verb yani adeti bolmadık işlik. Bunun ötön zamanını ya tutup bilýäňiz. Go, gitmek, went yani gittim, gittin yani ötön zamana geçer. Genişleyin yazılış forması hakkında aydayın. Hazırki zaman sözlemimizi, mesela I study, men okuyan sözlemini ötön zamana geçecek olsak, ne edip geçmeli, şunun forması hakkında aydayın. İlki bilen elbette subject, yani sözlemin e'si bilen başlayaz. I, you, he, she, it, we, you, they. Bilişimiz yalı. Ondan sonra gönümel verb, yani işlik geliyor. Yönü nahili. Yankı ağdak geçen regular yani adeti işliklemizin izine id koşulmasını koştuk. Edil Türkmen dilindeki dd koşulması yalı işlik ötön zamana geçiyor. Mesela study. I studied. Men okudum. Böyle sözlemimiz. You studied. Sen okudun. Mesela you studied at university. Sen üniversitede okudun. He, she, it, bunların hemmesine şovırdat, id koşulmana devam etti. He studied. Edil şolar yalı, we studied, biz okuduk. They studied, onlar okudular böyle. Aytışmayalı study işliği regular verb. Şol sebeple idine dine İngiliz dilinin past simple'nın koşulması idinin koştuğa getirlik sözlemimiz ötön zaman formasına geçiyor. Regular işlikler şeyle onu irregular işliklerine edip ötön zamana geçirmeli. Yaňama aytışmayalı buları ya tutmalı bolýas, ýöne kynal. Yankı beren meselemden dowam etsem. Men gitýän. Men her gün üniversitede gitýän. I go to the university every day. Indi men üniversitede gutoran bolsam we geçmişte öň gitýädim diýip aýtjak bolsam, yankı I go diýen işligimizi go'un ýerine went etmeli bolýas. Irregular bolan üçin ýa gaýtışmaýaly id goşulmasyny goşup bolanyk sözüň özi ütgöýär. I went to the university diýip bilýäňiz, men üniversitede gittim. Men şo ýerde okudum manysine gelýär. Başga bir irregular işlik meselem bereýin. Leave işligi var. İngiliz diline bir ýerden gaýtmak, bir ýeri terk edip gitmek bolýar. Mesela öýden çykyp gaýtmak. I left the house at 5 a.m. Men öýden ýerden saat 5-de çykyp gaýtdym. Leave işligimize id goşamdyk, sebäbi irregular işlik bolanyny sebäpli left ötön zaman formasyny ýa tutýarsagym sözlemde egerde men gaýtdym diýjek bolsaňyz I leave men gitýän bir ýerden bir ýere I left
Men şu yerden qaytdım deyip ötön zamana geçirmeli bolýaňyz. Iň köp ulanýan işliklerden biri do, etmek, bir zat etmek. Olam irregular işliklere bir meselem, onun ötön zamany did bolýar. Iň köp ulanýan irregularlary aýdaýyn, galanlaryny öňüden çyksa öwrenirsiňiz. Köplenç ingliz dili kitaplarynyň soňky sahypalaryna irregular verbs diýip berilýär. Eger ýatypsyňyz belse, alyp ýatyp bilýäňiz we gepleşikde şolary ulanyp öwrenseňiz, irregularlar olar ýaly köpdäl. Galanlaryň hemmesi regular işlik bolup gitýär. Eýem olaryň ýanka ýetişmeýäl ýzyna id goşulmasyny goşsaňyz, sözlemleňiz ötön zaman, ýani past simple sözleme öwriler. Iň köp ulanýan irregular verbs, ýani adaty bolmadyk işlikler. Go, ýanka ýetişmeýäl gitmek, went diýip geçýär ötön zamana. Come, gelmek, ötön zamany came. Have, bar bolmak, birine bir zat bar bolmak, ötön zamanyna bardy diýjek bolsaňyz had bolýar. Id goşulanok sözdüň öz ýetkeýär. Make, bir zat ýasamak, etmek manysyna gelýär, sözlemden sözlem ýetkap bilýär. Make, ötön zamany made. See, görmek. Saw, gördü, gördüm, gördüň, ötön zamana geçecek bolsaňyz saw diýmeli. Say, aýtmak birine bir zady, ötön zaman formasy said, aýtdym, aýtdyň. Iň soňky meselemizden find, tapmak. Men tapdym diýjek bolsaňyz, ýzyna id goşmaly, irregular işlik bolany sebäpli found diýip sözdüň özüni ýetgetmeli. Ötön zamany finding, found. Regular adaty işliklere de meselem bereýin. Bularyň ýzyna ýetişmeýäldiň id goşulmasyny goşsaňyz ýeterlik sözlemiňiziň past simple, ýagny ýöneköy ötön zaman bolmak üçin. Iň köp ulanýanlary play, oynamak. Ýzyna id goşulmasyny goşsaňyz played bolýar. Oynadym, oynadyň, oynadylar. Watch, görmek, seyretmek manylaryna gelýär. Watched, id goşulmasyny goşsaňyz watched bolýar, ötön zamana geçýär. Listen, dinlemek. Listened. Turn, öwrilmek ýa-da öwürmek. Id goşsaňyz turned bolýar. Iň soňky meselemizem change, ütgötmek manysy bar. Bulam regular, ýani adaty işliklere bir meselem. Id goşulmasyny goşsaňyz changed, ütgötdüm manysyna gelýär. Past tense, ýani ötön zamanynyň bir näçe variantlary bar. Edil present tense, ýani häzirki zamana bolşýaly. Häzirki zamana munan görüşmüz ýaly. Present simple, ýöneköy häzirki zaman we present continuous, dowamly häzirki zaman mady. Edil past tense'de da, ýani ötön zamanyna da diňe past simple, ýöneköy ötön zaman ýok. Onuň bir näçe görnüşleri bar. Ýani şuňky temamyz past simple, ýöneköy. Ýani aýtjak bolan zadym, diňe türkmen dilinäki dy goşulmalary goşulanok. İngiliz diline öň edilen zadyň bu ada täsiri balygy, ýoklugyna görä sözlemleri ütkeýär, edilen wagtyna görä sözlemleri ütkeýär. Şuňky öwrenýän past simple mı bolsa, öň edilip utorulan hereketler üçin ulanýar. Öň edilip başlanıp, henidem dowam etýän hereketler üçin ingliz diline başga zamanlar ulanýar, onu soňgurlaşýar. Edil şu wagtky gurrun etýän past simple'myz öň bolup geçen zatlar hakyna. Şu wagt şu zat dowam etmeli däl. Men okudum, gittim, geldim, gördüm. Hemme hereketler ötön zamana gutoran bolmaly. Past simple, ýani ýöneköy ötön zamany diňe şular ýaly ýagdaýlarda ulanyp bilýär. Meselem, men irden saat 7-de turdum. Şu hereket irden saat 7-de edildi we inni şu wagt hiç ýyl dowam edenok. Ýa-da men okuwy 2017-nji ýyla gutordum. Eýen bolup geçen hereket şu wagtda täsiri ýok. Diýjek bolýanym, past simple ulanmaly ýer ötön zamanyna bolup geçen gutoran hereketler üçin ulanmaly. Şu hereket hiç ýeri häzirki zamana täsiri bolmaly we dowam etýän bolmaly. Olar ýaly adaýlar üçin ingliz diline başga grammar structure'ları var, ýani grammatikal görnüşleri var. Onu soň öwreniriz. Edil şu wagtky öwrenýänimiz gutoran bolup geçen, inni dowam etmeýän hereketler hakyna. Past simple ýanky öwrenen formulamyz, ýani subject sözlemiň eýesi, habar, ýani verb işligimiz,
Eger irregular bolýan bolsa işlik tutuş ütkäýär diýdim, eger regular bolýan bolsa id goşulýar diýdim. Şol positiv sözlemleriň ýasalyşy. Indi näde past simple-la ýöneköy öten zamana negativ sözlemleri ýasamaly. Muň üçin ulanýan kömekçi işligimiz bar. Ýadyňyzda saklamaly zat past simple ýöneköy öten zaman üçin kömekçi işligimiz did. Ýagny bu näme diýmek bolýar? Negativ sözlemler ýasajak bolanmyzda, sonra sözlemler ýasajak bolanmyzda şu işligi ulanmaly. Adyndan belli bolşy ýaly kömekçi işlik. Pozitiv sözlemde aýtdym. Indi negativ sözleme etjek bolsaňyz diýsen aňsat format şeýle. Subject sözlemiň eýesi. Aýdyndan did kömekçi işligimiz gelýär. Negativ sözlem bolan üçin not goşmaly, didn't. Görmeli aýdyndanam işligiň asyl formasy gelmeli. Ýagny ýanky aýdan idi ýa-da eger işlik ütkädip ulanmak gerek däl. Asyl işligimiz näme bolsa, şonu goýsak bolýar negativ sözlemlerde ütkätmek gerek däl. Meselem go asyl işlik gitmek. Negativ sözlemlerde ýene go diýip ulanýar. Hiç dat goşamzok, aýramzok. Meselemler berkörködüň. Asyl sözlemimiz men üniversitede gitýänni. Ýanky meselemlerden dowam etsek, I go to the university. Indi şonu öten zamana geçirsek, I went to the university bolýar. Negativ öten zamana etjek bolsak, ýanky formamyza laýyklykda I didn't go to the university. Ünserseňiz go asyl işligiň özüni ulanım. Sebäbi did kömekçi işligi eýem sözlemiň öten zamanyna gelýänini görkezýär. Ýa-da işligi öten zamana geçirmek gerek däl. Negativde diňesi didn't goýmaly. I didn't go to the university. Men üniversitede gitmedim. Men üniversitede okumadım manetine gelýär. Ýene meselem bereýin. We played football. Biz futbol oynadık. Öten zamana boluş hareket eýam gutardy. Oynadyk. Biz futbol oynamadyk diýjek bolsaňyz, ýanky formamyza laýyklykda we didn't play football. Goşuňyz ýaly play işligiň asyl formasyna goýduk, hiçbir goşulmadan goşmadyk. We didn't play football. Biz futbol oynamadyk bolýar. Present simple sentence but negative. Ýöneköy öten zaman sözlem negativ görünüşde. Indi şu beren meselemlerimizden nädip sonra sözlemi ýasamaly ona möredeýin. Edilýän kaýdan kömekçi işligimizde ulanmamyzda dowam etjäs. Did. Did kömekçi işligini başa geçirsek, sözlemimiz sonra sözlem bolýar. Meselem, I went to the university. Men üniversitede gittim. Indi birine sorajak bolýas. Sen üniversitede gitdiňmi? Formamyza laýyklykda did başa geçýär. Aýdyndan subject ýa sözlemiň eýesi. Ondan soňra ýene işligiň asyl formasy gelmeli. Did you go to the university? Go ütkätmeler sebäbi did bagly üçin go'y öten zamana geçirmek gerek däl. Did you go to the university? Üniversitede gitdiňmi? Sözlemimiz sonra sözlem boly. Ýa-da ýene bir meselem bereýin. We played football diýdik. Biz futbol oynadyk. Siz futbol oynadyňyzmy diýjek bolsaňyz, did bilen başlamaly sözlem. Did you play football? Play. Ütkätmeler hiç tadı. Did you play football? Futbol oynadyňyzmy? Past simple'ın go tarapy I, you, he, she, it, we, you, they hemmesi üçin did ulanylýar. He, she, it-de, we-de, they-de hiçsini ütgän ok. Hemmesi üçin standart did kömekçi işligini ulanyp hem negativ sözlem ýasap bilýäňiz, hem sonra sözlem ýasap bilýäňiz. Gysaça jogap bermänem aýdaýyn. İnglis diline asyl kada öňe aýdyp geçmýäli, sonra nämede haýsy kömekçi işlig ulanyp berilip başlansa, şoň bilen hem jogap bermeli diýdim. Diýmek, did bilen sonra başlanýan bolsa, jogabym did bilen beriler. Did you play football? Futbol oynadyňyzmy? Yes, we did. No, we didn't diýip berersiňiz jogabyny. Standart kada İnglis diline haýsy kömekçi işlik bilen sonra sorulýan bolsa, şoň bilen hem jogap bermeli. Did you go to the university? Yes, I did. No, I didn't diýip berip bilýäňiz jogabyny. Ýene bir näçe meselemler bereýin, ondan soň başga temaga geçýäs. Meselem, men seni dün gördüm diýjek bolsak, I sözlemiň eýesi. See irregular işlik bolany sebäpli öten zamany saw muny ýatyp bilýäs. I saw you yesterday.
Dün demek yesterday. I saw you yesterday. Men seni dün gördüm. Ini sonra verelim. Sen men dün gördün mü diyecek olsak. Did you see me yesterday? Sen men dün gördün mü? See işliğin asıl forması olanlar. Negatif söylem edecek olsak, men seni dün görmedim diyecek olsak, yine did kömekçi işliğin olanmamıza devam edeceğiz. I didn't see you yesterday. Men seni dün görmedim. Yine bir meselem, men öýüşümni taptım. Belki ýitirenlerin, men öýüşümni taptım diyecek olyas bir yerine. I found my assignment deyip aytmaly. Find işligi tapmak, öten zamanı irregular bolany sebäpli find, found'a öwrilýär. I found my assignment. Men öýüşümni taptım. Birine sorajak bolýaňa, sen öýüşüňi gözläp gördüň, tapdyňmy diýip. Did you find your assignment deyip sorarsyňyz. Find asıl işlik durur, ütkömen sebäbi did bağlı sebäpli eýän sözlemimiz öten zamana geçýär. Find'i ütkötmek gerekde sorowda. Did you find your assignment? Yes, I did. No, I didn't deyip cevap berersiňiz. Indi negativinem derä aýtyp geçeýin. Men öýüşümni tapmadım diýjek bolsaňyz, I didn't find my assignment diýmeli. Bunda da yine did bağlı üçin sözlemin içinde işligi öten zamana geçirmek gerekke find asıl formasında durýar. Regular işlikler bilen meselem bereýin. Pikriňi ütkötmek, ingliz diline to change someone's mind. Pikriňi ütkötmek. Men pikrimi ütköttüm diýjek bolýaňyz. Başgalar da karar verdim. I changed my mind. Pikrimi ütköttüm. Changed. Regular işlik olany sebäpli idine id goşulmasyny goşduk. Negatif etjek bolsak, bunda edilýän klariýaly I didn't change my mind. Inserseňiz change'in idine id goşulmasyny goşmadyk. Did bağlasa sözlemin içine goşulmak ýa söz ütkötmek gerek däl. I didn't change my mind. Pikrimi ütkötmedim. Birine soraýaňyz, pikriňi ütkötdüňmü diýjek bolsaňyz, did you change your mind? Diýip soraýaňyz. Did bilen soraw berilip başlanany sebäpli jogabym did bilen beriler. Yes, I did. However, no, I didn't şekline berip bilýäňiz. Bular gysaça past simple hakynda bilmeli zatlar. Aýdyşym ýaly ýene bir gaýtalaýyn. Past simple öň bolup geçen gutoron, öten zamanlaky sözlemler üçin ulanýar. Formulasyny bir ýerde gatsaňyz, bir öwrenme zadyňyzam irregular işlikler, ýani ütköýänler, olar ýatsaňyz past simple kynal we günlük durmuşda da iň köp ulanýan öten zaman sözlemleriň biri past simple. Köplen şo duş gelýär. Past simple hakynda gürüň edilenine elbetde ýene bir agzak geçme zatlaryň biri. To be işligi wady ingliz diline aýdyşym ýaly beleki işliklerden azajyk tapawutlarakdy. Başlarda to be işliginiň häzirki zaman hakynda gürleşipdik am is a barada. Sözlemde diýdik, eger adyňyza düşen bolsa, işlik ýok wagtlary am is a ulanylýar. İki sany pikri birleşdirmek üçin. Indi bul häzirki zaman hakyndadyr. To be ýagny am is a işliginiň öten zamanam bar, ol was were. Yani am is a-ny öten zamana aýtjak bolsaňyz was were ulanmaly bolýaňyz. Şuňky temamyz past simple sebäpli to be işligi hakynda da aýdyp geçeýin, ýerde ulanylýar, näde ulanylýar. Meselem, häzirki zaman bilen deňeşdirip aýtsam, I am a teacher. Men molum diýäňiz. Häzirki zamanyna sözlemiz. Indi sözlem öten zamana geçirseňiz, men molumdum, öň molumdum şu wagt däýýäni. Şonu aýtjak bolsaňyz sözlemiň içinde işlik ýok. İşlik ýok ýerine de to be ulanmaly diýdim, ýagny am is a. Öten zamany am is a was were. Demek I am teacher diýmen öten zamana geçirjek bolsaňyz, am'in ýerine was ulanarsyňyz. I was a teacher. Men molumdum. I am öten zamanna I was bolýar. You are öten zamanna you were bolýar. He, she, it is ulanýardyk. He is, she is, it is öten zamanna was bolýar. He was, she was, it was. We are öten zamana geçirsek we were bolýar. Ve iň soňkysam they are öten zamanna they were bolýar. Bu was were ýagny to be işligini haçan ulanýar?
Edil häzirki zamana bolşýaly sözlemde işlik ýok wagtları iki sany manyny birleşdirmek üçin to be işli ulanylýar. Ýani gaýtşmaly men mollumdum sözlemde işlik ýok. Men mugallimdim ba. Yani ötön zamanna iki sany pikir birleşdirmek üçin was ulanýar. I was a teacher. Yana bir näçe meselem bereýin. I'm fine. Men gowy. Sözlemde işlik ýok. Şoň üçin men gowy iki sany pikir birleşdirmek üçin am ulannym. Indi şu sözlemi ötön zamana çek bolsam men gowydim diýjek bolsam I was fine etmeli. Am'ın yerine was ulanmaly. Men gowdum. Men irden gowdum, men düýün gowdum. Ötön zamana geçýär sözlemimiz. Ýene bir kısa meselem bereýin. They are at home. Olar öýde. Indi bu sözlemi ötön zamana geçirjek bolsak, they are ötön zamanda were bolýar diýdim. They were at home. Sözlemi ötön zamana geçýär. Olar öýdedi. Şu wagt däýöne. Olar öýdedi. Ötön zamana gurulýar. Are, were şeklinde ötön zamana geçer. İlk sonki meselem, she is in class. Ol, gyz, sınıfta. Şu wagt. She is in class. Sözlemde ýene bir ýerde gaýtalayyn, işlik ýok. Şol sebäple iki sany pikir birleşdirmek üçin is ulanýar. Ötön zamana geçirjek bolsak, ol gyz sınıftady diýjek bolsak, she is'in yerine she was ulanýar. She was in class. Ol sınıftady. Şu wagt däýöne. Öň sınıftady. 5 minutdan, düýün, belki bir aýyň ýöne şu wagt bolmaly. Ötön zamanaky bolup geçen zat, ol gyz sınıftady. Past simple hakynda iň bilmeli zatlar şular, galanlaryny öwreneriz. İnglis diline bu günlük grammatikada past simple hakynda görüň etdik. Indi vocabulary ýani İnglis diliniň sözlük düzüm hakynda görüň etsek, bugün personal information questions ýani şahsy maglumatlar hakynda sorawlar hakynda görüň eder. Bu näme diýmek bolýar? Esasen İnglis diline bir bilen täze tanışan bolsaňyz, oňa sorawlar berýäňiz. Adyň näme? Näçe ýaşyňda? Nerede okuyan? İşleýän? Dolanyň haçan? Şolar ýazatlar. İnglis diline bular ýaly sorawlary we oňa jogaplary nädip bermeli? Şolar hakynda gürleşeriz. Birinji bilen temamyzyň ady personal information questions, ýani şahsy maglumatlar hakynda sorawlar we jogaplar and answers. Birinji soraw elbetde what's your name? Senin adyň näme diýmek? Muňa jogaby my name is Mehriban diýip uzadywan berip bilersiňiz. Gysgaça men Mehriban. I am Mehriban diýip berip bilersiňiz. Öz adyňyzy goýup elbetde. Grammatikada da görüşmez ýaly. Men Mehriban. İki sany pikiri birleşdirmek üçin İnglis diline I am to be işleýän ulanýar. I am Mehriban. Öz adyňyzy goýsaňyz I am Ali, I am Ceren şeklinde aýdyp bilýäňiz. Ýa-da uzun görnüşine my name is Mehriban. Meniň adym diýip aýdyp bilýäňiz. Sen nerden diýip sorajak bolsak birine where are you from diýip bilersiňiz. From İnglis diline dan den goşulmasy where nire diýme aňlatýar. Where are you from? Sen nireden? Meselem I am from Mare. Men Mare'dan. Ya da I am from Ashgabat. I am from Turkmenistan şeklinde cevaplar berip bilersiňiz, ýeriň adyny goýaňyz. I am from. From dan den goşulmasy. Men şo ýerden diýmek bolýar. Bulary ýa tutup ulanyp bilýäňiz. Ýeri gelende gysgaça personal information questionslarda ulanylýan başdaky soragyň başyna gelýän kömekçi sözler hakynda aýdyp geçeli. What näme diýmek? Where nire diýmek? Why näme? Who kim? When haçan? How nähili diýmek bolýar. Bularym sözlüňizi hasam giňeltmek maksady bilen ýa tutsaňyz gowalar. Ýani where are you from diýmäni görkezdim sen nireden. Innem gönümül sen nirde ýaşaýan diýjek bolsaňyz where do you live diýip sorap bilýäňiz. Where do you live? Live ýaşamak. Present simple'am geçipdik. Sonra sözlemi do kömekçi işlew bilen ýasalýardy. Where do you live? Sen nirde ýaşaýan? I live in Ashgabat şeklinde jogap berip bilýäňiz.
Men Aşgabatda. In dade koşulması bolýar ingliz diline. I live in somewhere. Birine telefon numberini sorajak bolsaňyz, what is your phone number diýip sorap biläňiz. What näme diýmekdi? Phone number telefon belgisi. What is to be işlini ulanýaňyz. What is your phone number? Senin telefon numeryň näçe? Näme? Birine ýaşyny sorajak bolsaňyz, how old are you diýmeli. Muny ýatyrsaňyz haska bolar, sebäbi how türkmen diline nähillik terjime edilýär. Ýöne biriniň ýaşyny sorajak bolsaňyz ingliz diline how old are you diýip soramaly bolýaňyz. Jogap berenmizde de men 22 ýaşymda. I'm 22. Gönümel I am aýdyp ondan soň ýaşyňyzy aýdyp biläňiz. I am 22. Ya da I am 18. I am 30 şekline. Sonra how old are you bolmaly? Sen näçe ýaşyňda? Ya da sen näçe ýaşynda däle gönümel sen dogulanyň haçan diýip sorajak bolsaňyz, haçan diýmek when ingliz diline. When is your birthday diýip sorap biläňiz. Sen dogulanyň haçan? When is your birthday? Bundan başga da personal information questions'ların bir näçe görünüşleri var. Meselem, haýsy kinony halaýaň, nähili aýdym diňleýäň, nerede okaýaň. Buların hemmesini ýanky aýdan esasy where, what, when, how ýaly kömekçi sözlemleri bilseňiz ýasamak kynal. Ýa-da bir näçe meselem bereýin. Ingoryan kino näme diýip sorajak bolsaňyz, what is your favorite movie diýersiňiz. What näme diýmek? Favorite ingoryan movie kino. Your eýam possessive adjective'de öňe düşündiripdim değişiklik. What is your favorite movie? Senin ingoryan kino näme? Edilýän kino bölügini üýtgödüp renk goýup bilersiňiz. Senin ingoryan renkiň näme? Senin ingoryan aýdymyň näme? Diýip favorite'dan soňky bölügini üýtgödüp ulanyp bilersiňiz. What is your favorite color? Ingoryan renkiň näme? What is your favorite song? Ingoryan aýdymyň näme? What is your favorite animal? Ingoryan haýwanyň näme? Jogabym, my favorite animal is cat. My favorite song is Summertime Sadness. My favorite color is black. Ýaly başy my favorite diýip başlaýar, ondan soňra üýtgödüp ulanyp biläňiz. Bir ýatyrsaňyz, şeýle sözlemden sözleme üýtgödüp ulan bermeli, kynal. These are personal information questions, ýani bular şahsy maglumatlar hakynda soralar. Bu ýene gatwyr grammatika girmän, esasy vocabulary ýani sözlükden dowam etsek, ýene bir bilmezatlamyzyň biri ingliz diline gürrejek bolsak, iň köp ulanylýan sözler adjective ýani sıfatlar. Ve men size bugün iň köp ulanylýan ingliz diline sıfatlar hakynda aýdaryn, nerede nädip ulanmaly? Meselemler. Elbette türkmen diline de bolşýaly, iň köp ulanylýan sıfatlar gowy, erwet, beýik, pes, uzun, kelte, gyska, daş, yakın, ýaly sözler bolup durýar. İngilizçe nädip aýtmaly? Gowydan başlasak, good diýip biläňiz. Meselem, bir saňa sen nähil diýip sorasa, I'm good diýip jogap berip biläňiz. Gowy diýmek. Antonymy, ýani buňa garşy gelen sıfat bolsa, bad, erwet. Meselem, daşaryk seredip, howa erwet diýjek bolsaňyz, weather is bad. Howa erwet diýip biläňiz. Mundan daşaryk kiçi diýmek ingliz diline, small. Meselem, bu haýwan, öý haýwany kiçi diýjek bolsaňyz, the pet is small diýersiňiz. Is'iň nerede ulanýany aýdypdym. İki sany manyny birleşdirjek bolsaňyz, emiza ulanýady. The pet is small. Bu haýwan kiçi. Ulu diýjek bolsaňyz, big. The house is big. Öý ulu. Sowuk ıtsy hakynda aýdaýyn. Sowuk cold diýmek. The weather is cold diýip biläňiz, howa sowuk. The water is cold, su sowuk. Agızgın ya da ıssy diýmek bolsa, hot. Hot diýip ýazylýar, hot diýip okalýar esasy. The weather is hot. The meal is hot. Nahar gızgın. Gymmat arzan diýjek bolsaňyz, gymmat expensive diýmek bolýar. The jewelry is expensive. Şaýsep gymmat. Arzan diýmek ingliz diline cheap. Its price is cheap. Onun bahasy arzan. Its price is cheap.
İngilis dilini täze öwrenip başlanlaryň belkem iň kösenýän we kyn bolýan ýerleriniň biri. İngilis diline sözleriň aýdylşy we ýazylşy köplünç halatlarda üýtgeşik bolýar. Meselem cheap sözüniň ýazylşy bilen okurşy başgaça. Bunu nädip bilmeli? Esasan köprak okap, dinläp, kinolary, aýdymlary şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan öwrenip bilýäňiz. İngilis diline belli bir kada ýok. Sözleri nädip ýazmaly, nädip okamaly, näçe köp okuduğunuzça, näçe köp ingilis dilini dinlediğinizçe, gördüğünüzçe kelleňizde galyp ýa tutup öwrenip bilýäňiz. Diýjek bolanlarym ýazylan bir kada kanun ýok. Sözleri nädip okamaly, ýazmaly hakynda. Şo sebäpden cheap'ın ýazylşy başgaça, okurşy başgaça, expensive sözüne de şolar ýaly. Garaz ingilis diliniň köp sözleri şeýle, şo sebäplen çaltyrak okap başlasaňyz, öwrenip başlasaňyz, ýoluň ugruna tutup gitýäňiz. Sözüň bu ýerine aňsat we kyn hakynda gürläliň. Aňsat demek easy. Aňsat. Ýazylşy easy bolup biler, ýani okurşy easy. Täze dil öwrenmek aňsat däl diýjek bolsaňyz, learning new language isn't easy diýersiňiz. It isn't easy diýen bilýäňiz, has ýeňil görünüşini sorasaňyz. Easy, aňsat. Täze dil öwrenmek aňsat däl. Learning new language isn't easy. Täze dil öwrenmek kyn diýjek bolsaňyz, difficult işlen olanarsyňyz. Difficult kyn demek. Learning new language is difficult. Täze dil öwrenmek kyn. Tapawutly diýjek bolsaňyz, iki zat bir-birine meňzeşde tapawutly diýjek bolsaňyz, different adjektivini, ýani sypatyny ulanmaly bolýaňyz. These two are different. Bu ikisi tapawutly. These two are different. Meňzeş diýjek bolsaňyz, same. Same diýip ýazylýany same diýip okalýar. These two are same. Bu ikisi meňzeş. Möhüm demek important. This topic is really important. Bu tema gaty möhüm. Important. Täze diýjek bolsaňyz bir zady new diýmeli. Näme diýip ýazylýar? New diýip okalýar. New. Her clothes are new. Onun eşikleri täze. Köne diýjek bolsaňyz old ulanmaly. Old'un hem köne hem ulu manysy bar. Meselem ýaş ulu adamlara da old diýär. Köne, garry, ulu manylary bar. İngilis diline esasan köp sözüň birden köp manyny aňlatýan halatlar köp duş gelýär. Şo sebäple men aýdamda iň köp ulanýan manysyny aýtdan ýöne siz öwrenýüňizçe garşyňyzdan başga manylaram çykar. Edil şolar ýaly old sözüniň gön terjimesi köne. Ýöne garry, ulu manylaram bar. Her father is old. Onun kakasynyň ýaş ulu manysyna gelýär. A köne diýjek bolsaňyz, her bag is old. Onun sumkasy köne diýip bilýäňiz. Odan diýjek bolsaňyz ingilis diline beautiful diýmeli bolýar. Ýani gaýtışmaly, okurşy bilen ýazylşy hiç bir önemek beautiful diýip okalýar. Meselem, bir ýere seretýän bolsaňyz, görýän zadyňyz odan bolsa, the view is beautiful diýersiňiz. Hapa diýjek bolsaňyz, dirty adjektivini, ýani sypatyny ulanmaly bolýar. Komnat, otowyň içi hapa diýjek bolsaňyz, the room is dirty. Oto hapa. Arasy diýjek bolsaňyz, clean diýmeli. The room is clean. Oto arasy. İngilis dilini aýtışmaly sözlemde iň köp ulanylýan söz birlikleriniň biri adjektiv ýani sypatlar we diýsen köp bolar. Iň aňsatlary we iň köp ulanylýanlary ýani gaýdyp geçenem, ýani bundan başaram öwrenmeli adjektivleriňiz köp. Aýtışmaly köpräk kitap okusaňyz öňüňizden çykdygyça öwreniň we öwrenýän wagtyňyzda ýazylşyny we aýdylşyny aýratçylykda öwrenmeli bolýar, bir-birine meňzeşde. Ýani kynam däl. Bugünlük ingilis diline grammatikadan past simple hakynda gürleşdik we vocabularydan personal information questions, ýani şahsy maglumatlar hakynda soramany we jogap bermäni, hemem iň köp ulanylýan adjektiv ýani sypatlar hakynda gürrüň etdik. Ýene bir ede görüşýänçe sag bolun.